50 tenge bilen pikniğe edesiniz eləyämi? Näme üçin 50 tenge diýen? Sebäbi ine Aşgabatdaky awtobusyň bahasy. Aslında biz ilk başta öýlenen wagtymyz maşinymyz ýokdy. Awtobus bilen 20 tenge berip saglyk ýoluna ýa-da 3 aýak diýilýär, 5 aýak diýilen ýerlere gidip çagalan bilen piknik etdik. Soňra maşinymyz olan wagtym onu dowam etdik. Indi şu wagtym Amerikada bolsakda ine öýümizin ýanyndaky parka gelýäs. Mysal üçin bärdek bir piknigiň maksady nähildi? Şuň akşam öýden näme nahar işem bolsa da goşmaşy hiç çylçykda jetmezden şu nahary bir gawa guýýan, ine biziň äşli arabamyz bar. Şu araba bilen öýümize iň ýakyn parka barýas we parka baryp da ine şu ýerde haçamyz ýazyp ine videoda ýazyp durşuwat. Haçamyz ýazýasa naharlamyzy ýýäs. Esas şu. Elbette men şunu saçaňyzyn näkatla görkezemok, sebäbi türkmen aga näme diýe? Iýeniň, içeniň özüň kolasyn, gören işleriň habar ber diýe. Ine bizem çağala bilen gelip ine öýüň ýanyny parkda ine şu ile piknik etdiýäs. Watal etdiýäs şuny we bäde köplenşine gelip adamla pikir etdiýär. Käde başga ýerde görünmeýän wagtlar bolýar diýene şu wagt şeýle video bilen düşündiren diýdim. Elbette pulun bilen bolsa gowy ýerlere gidip diň salmak odatlaram gowdat. Onu men hiç wagtda da nime diýip bilmedim. Ýöne esas zat palan $1000 edip çykda jedip eden piknigiň ýa-da gelerenjiň dälle esas zat maşgalaň bilen birlikde iň geçeren wagtyň, ýani gyzykly wagtyň. Ine şu ýerde şu piknigiň sponsory Makul hyzmat. Bilen Amerikada da Makul hyzmat bar diýen bolýan, degişen bolup indi ine bädek ýan kaçmaýarak videonyň maksadym şu. Esas zat çagalan bilen wagtyny elinde bar bolan mümkinçilikleriň çäginde hiç ýyl goşmaşa çykda jetmezden hem gyzykly geçirmek. Inde şu nahar öýle diýip bolardy. Ýöne öýüň daşyna çykyp bir parka baryp, parkda bir arasa hawada, salkyn hawada bir ýyl otlamasyn oturyp öz aýratyn lezzeti bar. Munuň üçin hem goşmaşa hiç ýyly çykda gerek däl. Biziň öýümizde park ýakyn bolan üçin eger agaç boly otak bolsa da maşynyň bolsa maşyn bilen ýoksa da awtobus bilen hem ýan kaçmaýarak 50 tenge berip gidip bolýar. Esas zat näme? Esas zat şonu istemek. Şoň üçin